Aleýkum. Aleýkum. Ussat ýagşymy agam? Birden sualym bar meň ussat. Jan aýt göräýli. Şu Mowlut hanyň hakynda dogrusy meň sualym ha. Hop. Gel. Bir goýda. Şu Mowlut hanyň içinde indi Kuran okulýar diýä, salawat okulýar diýä. Indi şu Mowlut hany dogry dä diýäk bilýäňmi? Şoň içindäki zatlar dogry dämi ýa şoň e, edip tutulyşy dogry dämi? Şony soraşjakdym. Şoň içinde salawat bar, Kuran bar. Aýtsam. Musulman doganymyň soragy şuň üstüne ki Mowlut hany dogry dä diýilýä. Näme meblagda bilen dogry dä diýilýär? Hop şoň içinde Kuran okylýar, zikr edilýär, doga edilýär. Salawat bar diýilýär. Şu zatlar bola-bola ýene ne dogry dä diýilýär, bilýär. Bunun şuňusyna görä, wagt namaz okajak bolsaň, namazda bir tertip bar. Arada tutjak bolsaň, arada-da bir tertip bar. Şol haja gitjek bolsaň, haja bir tertip bar. Men şol namaz okajak diýip, bir tarap alham okysam, her ahundan soraň, näme diýýär? Namazyň öwrüläý boldy diýýär. Men namaz okajak diýip, soňra men iki tarap ettehiýat okysam, turmaly ýerinde turmasam, oturan ýerinde oturmasam, her bir musulman ahundan, musulman ahundan gelişmeýär. Her bir ahundan sorasaň, näme diýýär? Ýamaşadan bir namaz oky. Näme diýip? Çünki namaz pygamberiň tertibine görä okymaly. O da Mawlud hanyda bir jelese dini. Bir jelese dinide şul Mawlud hany diýip Hanefi mezhebiň ulamalar awalyn kitap ýazypdyrlar. Şu bir jelese dini da, şu jelese diniň tertibine görä bolmaly. Hamana, şu wagt ahunçylyk jelese. Eger biz ahunçylyk jelese her erkek gaçdyrsak, şu jelese de dogry däl. Şeýdämi? Biz erwan ahunçylyk jelese diýip Pygamber ruhy diýip tursak. Şu şu ahunçylyk jelese dogry däl. Şoňa men Seýi Buhary şo jelese gurýarlar töwereklerde şeýle. O Seýi Buhary jelese biz gurýar diýip, şo tada ulakan ahunlaryň äkisini paýlaman dursa. Şol iş haram da şeýle dälmi? O zaman aýtjak bolýanym haram hawa. Her bir jelese diniň, her bir jelese diniň, ha mawlidde bir özüne bir şaraýaty bar, kitaba görä bolmaly. Şoňa görä bolmadygy dereki dogry däl diýýär. Dogry salawat iberýärsiň. Dogry zikr etýärsiň, dogry tilawat etýärsiň. Emma şuň gapdalynda nada teleke zatlar bar, şu teleke zatlar bolanlygy derek şuňa dogry däl diýýär. Ýogsam jelese mewlidin nebi da Pygamber Hudaý sana gürrüň etmek, olandan gürrüň etmek, dogandan gürrüň etmek, geleninden gürrüň etmek, şu zatdan gürrüň etmek ýyly on aý bolup durmaly zat. Oňa hiç bir bu gün gününi bellemek gerek däl, zat bellemek gerek däl. Indi gel, Pygamberiň bolan güni, Rebiýelewwel aýyň on ikisi güni, Hamana biziň şu şäherimizde 80 däne metjit bar. Hiç kim çagyrmanjak, zat etmänjek. 8 däne metjitde, 10 däne metjitde oturyp adamlar şu pygamber bolan güni gürrüň berse, rehi sehi rowaýatlar aýdylsa, her erkek gaçdyrmasa, ekiz paýlanmasa, şoňa meňzäp pygamber ruhy diýip durmasala, ýalandan ol lewläke lewläke lema halaktul eflak diýip ýalan hadys aýtmasala, ýalandan pygamber bilmeýän Siddik Faruk beý diýip ýalan hadyslar aýdylmasa, Şoňa meňzeş şerigat boýunça dogry jelese tutulsa, Mowludyn Nebiň irady ýok. Ýyla onki aý pygamberden günüň etmeli, ýyla onki aý pygamberden üçin jelese tutan aýby ýok. Ýöne şu döwletde ne bar, şu näme bolmaly? Şerigata görä bolmak. Ha, ussat. Mowlud hanylarda kitaba görä-de, şonda üçin dogry dedi. Indi şu siziň soherranyňyzda bir kysmatyny aýtýaň. Meselem, şo mowludda şirini paýlanýar, şo-da dogry däl etip goýýak. Şeýlemi? Şo gürrüň o-da meň aýdýan gürrüňim däl. Şol Allama Lehnwi rahmetullah bir kitaby bar, Mejmu'tul Fetawa diýýär. Şo Mejmu'tul Fetawany Hulasatul Fetawa diýen bir kitap bar, bütin türkmen halkynyň ellerinde bar. Şoň dördünji jildinde, 335-nji sefesinde, 34-den 35-nji sefesinde Allama Lehnwi rahmetullah aleýh diýdi ki, bütin türkmen ulama şony kabul edýärler. Şunda sekiz däne sorag bolupdyr. Bu soragyň birine Mewlidin Nebi hakynda. Pygamber hakynda gürrüň etmeklik daýymy hewele gowy zat diýýär. Ýöne diýýär, şi diýýär, köke paýlaýarlar diýýär, şirini paýlaýarlar diýýär, şuny şeýtmeklik dogry däl şo diýýär. O näme diýip, o näme diýip, näme o näme bolsaň, ony gidip fukahalardan soramaly bilýäňmi? Bize kitap delil. Biz mukallet da şeý dämi? Delil mukallet kawlul mujtehid diýýär. Men mukallet bolsam hany men delilim näme? Mujtehidiň kawly. Mujtehid maňa näme diýse, Men nirden aýtdyň muny diýip durmaýan. Sen şu wagt dükdere baraňda, 1001 adam dükdere barýar. Sen dawa derman näde, agaý dükder munyň näme bolýar diýip duraň aga. Dükder aýdypdyr diýýäň. Näme diýer diýýäň. Güne üçin at bolýar. Güne bäşin at bolýar. On palan wagt ol gurdur bolýar. On wagty ki men mezhebim bilen bolup, men mezhebimdäki ulakan ulamala maňa delilsiz barahym halandan fetwa beripdirler. Şu delilil mukallit kowlul mujtehid biziň mujtehidlerimiz şeý diýipdir, ulakanlarymyz şeý diýipdir. Eýni şolaň aýtşyna görä etmesi gerek. Aman ömür dessan aýdaýyn saňa, bilýän, bir dessan aýdaýyn. Ymam Azam rahmetullahi aleyh mezhebindeki biz şoň mezhebinde ýaňky ettehiýat olsun, hem bir adam üç rekat namaz bolsun, dört rekat namaz bolsun. Iki rekat okyp, iki rekat da boýun almaly. Boýun almaly. Bu näme? Salawat iberýär. Salawat iberen näme bolýar? Onuň ahyry bolýar. Hawa, hawa. Biz fetwa berende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dişini örtdü gije. Peygamber Huda sen İmam Azam Ramazan diýip, sen näme diýip, bir adam adama duranda, o etteýatdan soň salawat iberdi. Salawat iberende, sen näme diýip muny jerime etdiň diýipdir. Biz sewat näme diýipdir. Ola maňa salawat iberdi diýipdir. İmam Azam näme diýipdir? Ýa Resulullah, sen sünneti getir diýipdir. Salawat ibermeli ýerde, kalmaly ýerde. Muny aýtjak bolýan-da, iberýän salawatlarymyz etýän işlerimiz kitaba görä bolmasa, şu taýdan şu Mewlidin Nebi dogry däl diýilýär. Dogry soran gürrüňimiz ýok, biziň jübimizden çykyp oturan zat ýok. Ha, boldy inşallah. Ussat, ýa gözde indi şu şiriniň gürrüňi da helämi? Ha. Bir çüýçük şirini zat paýlaýarlar, ýani şu okulyp durka syfraň üstüne döküp goýýarlar, bilýäň, teberrik ahyryny her kime paýlaýarlar, heläm teberrik diýip. Bu bir gürrüň helämi? Öýe de äkitdi ýerle täze. Hawa, hawa, ýene bir gürrüň bar, indi daşrakdan gelýän miman bar, zat bar, indi şolaň öňüne çaý suw-da goýmaly dälmi onda? Gülleňde kitaba görä Mowlidin Nebi pygamberden şu gije gürrüň etjek diýip adamlary çagyrmak dogry däl diýersiň. Wagt belläp falan gün falan. Aga biz pygamberimizden ýyla on iki aý gürrüň etmeli. Hemişe gürrüň etmeli. Hemişe jelese tutmaly. Şu gün pygamberden gürrüň berjek, şu gün Mowlid Nebi falan diýip adamlary köne çagyryp getirmegiň özi dogry däl. Ol iýdirme içdirme gapdalýan duran zat bolýar. Wagt bellemeliler oňa. Ýyla on iki aý pygamberden gürrüň etmeli. Başga sowallar sorap bolýarmy ýa bir dänemi? Indi bolar etde sen başa göz duraly bak göz göze. Bolýar, bolýar. Taňry ýalkasyn. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum.